Salam, iyileşler. Sapar ağa, oňatmaýa daýlaryňyz. Salam, salam Düşeldiniz. deňiş, iyileşler salam. Buyur yeňiş. Sapar ağa, bugün dünkeden nemämiň beýdini alyp baraly. Aýdan neme dagtarmagyň. Şu gaz hakyndaky. Indi Sapar ağa biz ITER'da zat edipdik-de geçen gerek. ITER 2002-nji ýylda ýapýarlar da bunu. Indi şo taýda neme bar diýipdik-de şol kampaniýa bir ýylyň içerisindäki alan neme peýdasy bar diýipdik. Ýani bir ýyllaky gaz peýdasy 656 milyon dollar arasynda girdejisi. Ýylyna 1996-njy ýyldaky. 1996-njy ýyl 656 milyon dollar. Neme? 656 milyon dollar. Ştaýda men seni neme deýin, tödüňi bölmäň haýyş edeýin. Pawza bereli 656 milyon bir ýyllaky 1996-njy ýyl ITER arasynda girdejisi şeýlem. Indi şu taýda bir dur Türkmenistanyň owu hojalygy, ähli owu hojalygy. Şu pribili sondan beri 30 yıl geçti, yani 2 yıldan 30 yıl oluyor da 2006 yıldan şu ITER'an bir yılla alyan 656 milyon doları 96 yıl yakın. Şonu Türkmenistan'ın ehli ovu hocalığı hemmeti onun içine belki yani ovu hocalığının kolonuna pudokların bir yerde şol 30 yılla şonu alma mümkünçülüğü yok. Yeki 30 yılda da del, önümüzdeki gelecek, yani 70 yılın üstüne o şöyle 100 yılda da şu pribili Türkmenistan'ın ovu hocalığının alma mümkünçülüğü yok. Ben bunu halka düşünüklü olur yalak, Sovet dövrünü geletim geliyor, şu yani 94-nji ýylyň 5-6 ýyl ýöňi o Sovet döwrüm bolanda ýani 96-njy ýylda ITER 650 milyon alyan bolsa biz 88-87 ýani 90-njy ýyllak öňýänläki ITER'in ýykyljagynyň nemeleriniň Sovet döwrüniň aýagy üstündäki döwrüne dolanyp geleli. Türkmenistan'ın Kosagrapromu diýip bir edara açylandy. 1986 çatyrgyna 86-njy ýyly balaly ony. 86-njy ýyldan 91-nji ýyla çenli Türkmenistan'ın Kosagrapromunyň plan pribili diýilýär, planlaşdyrylan girdejisi. 49 milyon rubl. O rubl şu wat on degeri 90'dan tonku degerde ýalak däldi, degerli. Onu boýnumyza almaly. Hatta şu watky paritet diýilýär. O dogrymy, ýalanmy, on nemesi kän çekişleri ýalak sebäpler bar. 56 köpükli pata edilýärdi. Bir manat 56 sent diýilýär. Bir rubl 56 sent. Indi şu 49 milyonu şu 1 rubl 56 sent paritetinden edende bir 70-80 milyon dolar bolýardy. Ähli Türkmenistan'ın owu hojalygynyň berýän arasynda girdejisi. Şunu yani ITER'an bir ýylla alyan girdejisi bilen bir kıyatlak görün.
O yankı bir aklını çağsıryan bir neme. O inni tavet döwründe yani 49 milyon pribil bolya o hozulunda dip soğuk çıkarlar. Yani badır. Onu hakkıları adamlar çok doğru vermelidir. Ve düşünmesi için vermelidir. O hozulunda yani bahalar devlet tarafından tatiklanyanlar. O devletin Türkmenistan devlet tarafından tatiklanyanlardır. Onu merkezi Moskva zadaniyeti bilen işleyen institutlar vardır. Şolar neme diyendirler. Belliyendirler. Men elmden bu sodatların içinde olamsam bu ehli detallarını seni biliyendem. Bu nemede bir spesialist oldu benim şolun biri. Yankı o hoculuğu yaşar yalak. Yankı her bir yönümü o 2'den 5% cenni rentabiliyede girdicilik demeti. O 2%'den 5% cenni şu ikisinin aralığında deme bellin diye de pribil. Ve ölmölüm değil. O temrenmelem değil. Düşünün. Ve abi öldü önümcülük etti ya da. Onu yatırmalı değil. O yatırmak bolon ok. Onun kağıtı yanlış mı biliyorlar da? O yanlışım sen suud etmeden o yanlış devam et gidiyor. O ne 1900 nemen tarihi aytıp berin yok bir tapar aytıp berdim molin yani kitap okumayan, analiz etmeyen millet bu atlar bilen hiç bir yani gıdıklanan nokta pigme de değil. Böyle erkek ömrünün koyacağından bilen ok onun Türkmenin yağdayı şeyler. Ona karamazdan ben bunu yani düşündürecek bolayın. Sebebi in olmanı 1% yarım % kitap okuyan Türkmen ya da bu zatlara kulak veriyen düşünecek olayan Türkmen badır deyip umid ediyen de. 1985 yılda Agraprom kuruldu. 1986 yılda bir polis kurant geldi. Yanlış mı? 86. Belki yanlıştan bir yıl tefavut olmalı. 87'dir ya 86'dır. Ben yardımda neme diyeni 86. Bir yıl önünden geliyor. Onun polis kurant gelen son şu polis kurant bilen sen malını yani paktağını, pak tönümlüğünü şu atlar tereden vurma diyen bir şiarlar aslında perestroika başlattı. Perestroika nemeleri yarmarkada Moskva'da birinci safar yarmarkada parta satılıyor. O yarmarkada hem beceren bir tütlük yani ilin öğren yarmarkada alakta yarmarkada bakatı belli ten tövdala şoğuk nemeden o elinde pres kurantın vardı. Yani onda da bir yöne uğra bir düzgünü var. Şu düzgün boyunca benim şu atlar yani Türkmenistan'da Özbekistan'da da yani Hlapkovi celadip bir iş yürüyordu. Bu topar adamlar atıştırıp o türmeye batıp demetip gördüler. O benim üstümden 5 tane uğalığın iş vardı. Yani partasının demetinde. Ona rağmen beni yöne işletecek olup ödlerine bir ekspert edip bulunacak olup üstümde iş açarlar da korkulmak için, şantaj etmek için yani basacak olup demetip görmeyenler de ben bırakılım bilen düşünen yönü basma milyarlar olun hiç adam yani tinekçe de yok da adam etmedin diye ben basıp milyarlar gurumda yaramadın deyip basıp bilirdiler. Sonra ben Agrapром'da hiç vazifesiz yönü ehli parta pudağını kuruyor dediyetim. Öyle vazife de veren noktalar. Vazifem yok. Statın raspishanede niye de boş oldu şu taydan aylık veriyorlar da. İş yerin belli ne de o odatını boşatıp verdiler. Onun önemliliğini biliyorlar o adamın. Giden o otoritliğini bir adam kuruyor etmeliler. Ben yazgıyım, Glavkan başlığı deyip yazgısı var. Ben veriyen aylıkları. O değil,
Nemedeki model. Olu atlar önemliler bıkıra nemedeli. Onun şu atlar kompütera, yani programir ya kırıklanıp öğren vaktim. Yaştım. 86. yıl ben 34 yaşımdadım. 33-34 yaşımda olmalı. Onun şu preskurandı alıp yani kompüterda ehli Sovet Soyuzu'nun paktasını selektelerini kompütere alıp bakatının rentabilitini çıkardım. Hem Respublikanın o Sovet Soyuzu'na neme bağ olsa seleksi bağ olsa şolun rentabilitini çıkarıp onun içinden bir kısanak yanlış taptı. O Türkmenistan'ın 4-5 tane seleksiyetinden bir üçütü o nemeden de o bütüşünü oluyor da. Yani plan ve rentabilitini vermendirler de. Şonu dava etmeye hakkımızın bağdığını şu vakti düzgünler bilen bilyen adam da. Onun şu yanlışı çıkardık. Hatapladık. Onun biz yarmırka gittik. Yani partamızı, Türkmenistan'ın partasını Sovet Soyuzu'nun beyleki respublikalarının bilen yani alışveriş, kontrakt bağlaşmak için. Bir gün devam ettik. Değil mi? Yarmırka. Üçüncü gün biz yarmırkanı takladık. Tatamız yok dedik. O ne için dediler? Bakan bir yanlış. O ne hilek yanlış. O ETT'nin Goskomisyonunun kolu var, nemesi var, o peçadı var. Bunu bir Taşkent'in Sinikprom bir institutu var da. O şonu zakaz verilen 3 yıllap şonlara botgeden 4-5 milyon rubl harcanan giden kolektif işler nemesine bir yumruk yalça olan yanlış deyip bilir mi? Sen kim diyorlardı? Ben kime olsam yanlış diyorlar. Patana tatacak geldi. Yani satıcılara mengulen kıyas yürümek deyip o Adderz Beyt'in başlığı yani TC'nin oğlun, TC'nin kulüpte olduğunu direktörü Karayağız mert bir yani asıl Türkmen nemesi tüy TC'nli. O ikimiz 700-800 tane tekstil işler o içinde dayılarım var. O ya kıyıranla yer titreyen yarak. Çoğuları düşünürüp veriyorduk da. Şunu düzeltmeseniz biz yaşap bilemiz. Yankı 6-7-8% Türkmenistan için 250 milyon rubl. Yankı Gotagara Prom'un ehli demetinin girdeceti 49 milyon. Yani bizim şulardan yani yenip alıp bilecek dememiz plan doğulanlı. Plan oynamada 250 milyon. Onun üstünde yine de bir 40% planlı olduğu ben pribafka gelmeli. Onu 300 milyonun geçik gidiyor da. Son için görüşüyoruz biz. Biz sebebi hasap biliyoruz. Yaklı Gotagara Prom'un pribili 49 milyon olurdan berde de 250 milyonu göz yumar mı? Halk için ediliyor. Bir de o tayda hiç saat yok. Ne gödüyüp hemen yok da şu var. Sen bunu yanlış edip gödüyüp yerine getirmezsin deyip bilecek adamım yok da. Yani bir adamda yani bir anırdan gelen bir bilmedim yapısı mı ya da giyeni mi bir daha da bol yani kendine. Olmasa bize ne için gerek? 10 gün şuları saklap onu ahir son suud verdik. Hemmesine suud verdik. Taşkent'ten institutunu getirdiler. Goskomisyonun giden upravleniyetinde 4-5 sefer yığına gittiler. O çıktılar. Türkmenistan'ın 2 tane ilçi öndürdüler. Yani zampiretleri övürüyorlardı. Bir de alka etti. Onu gelip bir de alka edecek oluyorlardı. İlke dönüm. Karaoğlu etmeyen deyip. Onun yeme vardı. Ataçarıç, onun yeme önkü
şu adı neme dilim ucunu Patrep Tayyud'un önkü başlığı var. Olorun zampir ettik. Onun şoları iverttiler, geldiler. Beni ilçihana çağırdılar, matbaa. Onun bizim Gosagara Pro'nun birinci ornatörü var Aliyev. Onun Tom Abdullayev geldi birinci ornatörü. Hem beceri bir de alıp gidecek oluyorlar. Bir de kömür edecek olan oklar. Bir şu an zavani nemedin, bolmasa bir topur kelleri diye. O ne edip görsünüz deyip bu cesaretin yerden alyanız deyip üstümüze hücum ediyorlar bizimkiler. Hem beceri. Onu şöyle kitne düşündürdüm ben. Yaşlıydım. Bizim vazifemiz de yok, istadığımız yok. Yönüştayda in ağzından 250 milyon var. Planın olsa 350'ler de yetiyor. Şu pulu alıp bile yatıyordu. Biz suud ettik. Siz biraz karışın. Pulu da çok oraya. Alıp bilmezsem dedim. Bir de bir şaplık çalarsınız. Kain söylersiniz. İşten kovurdunuz. İşim yok. Düşündürdüm. O pul. Ben Gosagara Pro'nun pribili 44 milyon. Derdi de 250 milyon. O bir adam oradan düşünmeli. O ikiden düşünüyor. Onu dedi, Pervan dedi, sana dedi 3-4 gün vakit veriyat dedi. Yengsen yengenin, yengmesen dedi, yani patı putuyu alıp aşkıvada dönüyor. Onu yine bir günden yarım günden buları hem de boyun ettim. Dapanetinin preskurant çıkarılında, şu preskurant bağdır ne, Türkmenistan'ın demesinde. Ne bir yani halka Boltun nip şu doğrum yani önümçülükte işleyen adamları ne kıyat yürümek bir de önümçülüğün adamsı. Ne hemen ne yemediğini bilip bir de sonun ne bayrak ne tav olsun ne başka da gelmeyeceğinden biliyor. O ikimiz düşünüyorsa. Yönü ağırtında milyonlar bizim dayıkanımız yatıyor. O adamlarımız yatıyor. Olun bir nemeti o bizim namusumuzun nemetine bir yerine oturuyor. O gelemizde de yankı Gosagara Pro'nun başında şu vat mıglavesti kabiliyetini çağırıp o savurtnaydan mı kanlıydım onu? Yok. Yani karabuk ettim bir soruya da otaydı. O şöyle oraya alak yani Türkmen devlet adamları yankı halkın nemetine iqtisadi adayına o pulun niyiden geliyandı, niyiden gidiyandı, o ne aylak bolyanlarını düşünmeyeler deyip bolyadan, şu zatlardan. Bunu dine yankı içinde kaynap yorun spesialistler bilyendir. Onu taşından analiz edecek olup yorunum yoktur. O kılıktan yorunum yoktur. Ne şu zatı ben gururun vermeden kılıklanan adam yoktur. O gururun veren de şunu kılıklar ne preskurantta şu bağ ne şu deyip gözmeye de bir nemeti yankı ucdani ya da başka bir nemeti yoktur. Ne Türkmen'in garipliğin büyük sebeplerinden biridir. Yankı o hocalık değilinden sizin 70%'iniz demektir. Sizin parti hem yani demek ki alak bir zattır. O kalanı Ors, Kürt, Ermeni, Kürt gelli geçer olur. Yeni de bir yerlerde bir yani konup bilecek teritoriyaları var da yurtları var. Olur. Hollanda göçeye gidiyor. Ortaya da gidiyor. Ermenistan'a gidiyor. Yeni oraya gidiyor. Gidiyor. Göhüydem şunun alak. Hem meclisinde bir yerde bir yani Zapatno aerodromları var da. O Türkmen görgülüğün ki yani çatmadan çıkan o zatları yok. O ne yani 96. yılı 650 milyon bu zatlar böyle dengeştirir ya alak derler. O şu yani itere olmasa şu pul Türkmenistan'a kalıyor da. O itere olunca Türkmenistan'a çıkıp gidiyor. Bu aramızdaki tapavudum şu.
O çıkan bilene bir iş yok iken ona ne sen yanlış o öğrenip gördün de. O. Yani bunu bilmeli adamlar var. Bunu yani şunu düşünmeyen, bilmeyen adam birinciden ne minister olup biliyor, o ne iktisadi dolanış da vazifeli adam olup biliyorlar. O men vazifem şovat yok diye ayttım ben. Hiç vazifem yoktu. Bir de yani bir stamp basılan bunlar paktası emmecesi oğru. O şey edilip yani edilip görülen vaktimiz şu vatlar. So bizi edip gören adamlar hem beceri ben işgarim oluyor. Yani o 4-5 yıldan da yemler öğürlük geliyen eken şey. Muhtar Çalif o ben o kömekçiyim oldu yani yardımcıyım ya orun atarım o adına ne hilek koydum ben açarlık lafı. Evet. Yöne düşünen oklar. Bu netse. O tavet tayının yani kadir nemeti ütköşük olur yönümçülük bilen nemedel etaati neme yani propagandist nemeler yani birinci planda oluyor da. O yönümçülük o hatem metre orta adetinde yani yönümçülüğü düşünüp bir adam olsa onu yok etmeliyle yalak bir neme olmalı. O şunu düşünecek oldum ne yani neme İteren başlığının adına ait. Igor Makar. Igor Makar ve Kahramanlar. O bir yılla, 30 yılla ya da 100 yılla kazanmacağınızı bir yılla alıp otuyor. O kahraman, o size can teni bilen, o batılacak olup yok hani. Size bıraklar demetecek olup görün adamım sizin halk düşmanınız. O ben stajım. Şu yıllardan beri ben Türkmenistan'ın düşmanıyım. Şeyle korkuduluyor da. O bir de baka veriyen bir boklu jurnalist. Boklu limelerde nemeden ok biraz çekiniyadım. Bunlar hakikaten katı neme iğrenç yönü nemede derler. Yani sizin bedbaktçılığınız şular. O Berdi Muhammedov, Plan Muhammedov ya plan minister diyor ben. Yani şulan üstü bilen o käbir adamlar kahraman ediyorlar, käbir adamların size düşman ediyorlar. O bular kimler dip sorap bilenlersin de onu da aklında etkenlerdir. Suat o biz canımız temiz bilen sizi kulçuruktan çıkaracak olyatın üstümüze hücum ediyensiniz. Ne şulan kömeğiyle ne diyensiniz hücumu. Siz yani bu da atları Türkmen düşünmelidir. Düşünmeden yok korku diyen. O içinizde düşünüp elini ödeyen adam yengem üstüne hücum eden ortanız. O adam o bir kitapar o geçirimli eder, neme der, o son düşünür diyer, son cehennem teyine etsin diyersin. O bunu yani bu dünya siz için gereken mi? O önünüzde hem de adam görünüp burnunun nemetinde. O bundan her türlü yol bilen o ne şu kurucu meclite o halatet komitete o iklim grubu dilen yalak urkicik neme yalak bunu küçümsecek olup şu ter nemen okluyorlar da yarlığı o yani o tetirin bağdır yani adamlar hem de den hukukla ne yeniş bu zatları öğrenip aytacak tip yani sen aytma deyip bilen etmem yok o kayta beğenen aytam gerek olsa maslahat veriyen o bizim değerde funksiyonumuz şu. O size yani size bakletecek olup ben prezident olup olma dememem yok. Yani borcum yok. Yani biz borçlu vaktimiz, katır borçlu değil vaktimizde borcumuzu ödep görün adam. Türkmenistan'ın çok preskurant bilen Sovet Sovyeti yıkılayanca işledi. Yıkılan o inersiyeti boyunca o düğüp materyal var bir kil
yörüdü de. O yılla 250-300 milyonu siz bir deme hataba katıp görün yayle pulluğunu. Şu tayda ne rukiyat ya sapara ayalak bir tanak ayağını yirep duran adam olmasa şolar yok. Yok olsa da son neme siz garibrak olmalı. Hawa. Gedaya olmazsınız onu garip olmalı. Ya bu demesi sonralak tarih kurumlarında bunu yatlan demedin. Ha, inanmasanız 1986 yılın preskurantı Bahadır Afsal nemelerdir. Sonra kaptanına prilajene vardır. Dapalneynek preskurantı deyip. Şu prilajeneyen görkedim. Son hem becerinde 6-9% 4-5 tane Türkmen telektedin demesi vardır. Şunu özbekler edip bilmedi. Olmasa bir tane özbekin o nemesi vardı. Telektesi vardı. Onu görkedik ilk kulak yanımızdadılar. Sonra tıkadan bir zannetti onu kaçıp gittiler hem becerdi. Onun bunu kabul ettiremedi de dine Türkmenistan'ı olmasın yine de bir tane telekteni koşarlıp bize yalvarıp koştular. Biz onun emenkini Kazakistan'da 50.000 ton pahtı gidiyor hatta. Şolonkudan bir selekte koştuk. Özbeklonkudan birini koştuk. Olmasa başta bile bizim yanımızda deyip şey nemettiler sonra Ekeye deyip çıktılar, son gittiler diye açtılar. Hawa. Devam ediver hemen biz temadan çıkmalı. Düşüneyim ben. Biraz aytayın, ondan soň tema şu kiçimsejek bolýarlar diýdiň ýa-ni şu biziň milli halat edişini nämämiz komiteti bar. Çykdy da bu halkyň komitetine Fransiýada näme bolandyr 1789-njy ýylda para rewolýusiýa başlandy. Şol rewolýusiýanyň netijesinde şu wagt Ýewropa nähillek ýagdaýa ýetdi. Edil bizdäki ýagdaýam şolar ýalaky bir zatdyr, şu milli halat ediş hereketi dowam edip ýurda alandan soňra bütün Orta Aziýa ýurtlaryna hemes täsir etjekde bunu. Yani ulu bir zat. Bu da iş. Gatuli ya deme tödüň agdynda deme ýeňiş aradynda käte girýän bolun bagşlar men nalak ýaşdal. O pikir giden soň onu gözläp tapmar bolýan emeden tanlykdan. O tanlyk bir topur zatdan dolu bolmaly. Onun aňyrdy boş bolsa onu bagym tapylar dolun bir zatlar bagym kan diýen. Yine gitti de şu at. Görýän Orta Aziýa hakynda näme? Orta Aziýa demeleri bizi gaty gowdyň diýerler. Hasametler Özbegistan, biziň aýdan zatlarymyz hem beçendi. O ýani özbekçe, ýani başga demede ýa prezidentleri agdap dur, nemet dur. Ne parti barada soň gaýdan demeleri bar edi. Emelenmedi o. Tözmesed. Ekrandan aýdyp jetabyň düýün eden okdular. Olar ýalyk jetaret ýokdy. O parta gulun barlar. O partany ekip nemet bolýanlar partek deňiz. O Makarov ýalylar, o tidin 100 ýylda gazanmajaňyzy 1 ýylda gazanar. Parta ekýäňiz üçin şeýler. Başka da düşünen. O partanam şunu için doğru edecektir yani. O bir son yeni de bir zadın üstünü demedeyin. Şu toprağın eğeti bol mantiz yurdun eğeti bol bilenlerden değilleşler. Şunu bir yerik bilmedim. Ot bilen yadyan bir çekiç bilen yadyan bir yerinizde gatı neme yad koyun. Toprağımızın eğeti bolman hiç tadın eğeti değilsiniz siz. Haksız, hukuksuz, yani peşmerge alak
yelin uğruna toğulanıp börün bir deme uğurlayantıgız. Bayınız, gariyiniz, akıllıyınız, samsınız, bilimliyiniz, bilimsiziniz tapavut yoktur. Jurnalistiniz, jurnalist değerliniz, insan hakları koruyanınız, korumayanınız. Toprağın eyesi bolman, siz yurdun eyesi değilsiniz. Bu prezidentlere de değişirler. Şu atki keminen kovulat börün, yani oğurla valk kaçan deyip onu doğray deyin. İlçanan yemeleri vardır. Yurt çolonkom derler. Olur kelleleri yani cücenkıca da işlemeyen olmalı. Bu da atlara yurdun taşına olum düşünmeyen olurlar. Şu uğraşenli. Toprağın eyeti olman yurdun eyeti olup bilen nelsin kulsunuz. Biz sizi kulsuzluktan çıkaracak ola sizden bizim taşımıza atlayaraklı. Ödüm demezsek iyimizden nemet geliyorsunuz. Dernek kurduk. İyinden dernek kurduk. Biz derneği size taşladık. Bir gurrun etsek on kaptalından ron tuğlanır burada dediğiniz. Maksadımız şu, halat etmek. Sonuçta adı üstünde bu. Şunu siz neyme yani konstruktif karşılığınız yemeğiniz bağ olsa çıkın aydın. Biz dinleyeli. Yanlış olsak boyun alalı. Dölü. O yani kulçuluktan çıkacaklar siz ervet diyeniz. O ervet olsak onu mu aydın? Onu da karşılığımız yok. O ervet yerimiz bağ olmamı mümkün. Onu başarsak düzedir. Ya etmez. Siz yönü kul. Bunu kabul edin. Onlar, sizin gidecek yeriniz yok. Öyle bu nel, sizin ata babalarınızdan kullu. Kulun başkalarından bolon soňuz kul ruhu sizesingen. O görünüp duranı 150 yıl. Onun aňyrda yeni de bir 700, 800, 900 yıl var. Bir asırdan beri. Hakiki kul soňuz. Yani kul başkaları etsin adam kul yalak geçýär. O şonu size açıp görkezýän adamlara bir el uzadım. O bunları dinç etmeli tayin. Ödüm katı öňden bäri şunlarla. O bir topor yani Sovet Soýuzy propagandanın üstünde duran bir yurt. Çok propaganda etdiler, yok bolup gitmedi. Şolar ulanıp böyle. Taş da uğramış şolar. Bolýar hemen ben demedeýin temalary ýetdirýän. Nesa para içara 2002-nji ýylda ýapylýardy. Indi 2000-nji ýylda Putin gelýär Russiýanyň başyna. Ondan soň araşdyryp neme dört başlaýarlar bular. İtara näme üçin bu peýdanyň yüzde nemesini 50 götürümlü gaz bazarının 50 götürümlü eline saklaýan ekende. Ondan soň bunu ýa-da başlaýarlar. Soralar çıkıp başlaýar şeýdi. Netijede 2002-nji ýylda Teherany ýapýarlar. Indi Ural Transgaz çykýar ýöne bunu oýlap tapan kim diýsek Semyon Maglevich diýip biri. Maglevich. Deme bir minut sayda gatlyk gowy ýerik geldi. 2002-nji ýyl. 2-nji ýylda şol oýlap taplanýar. Indi bu tarihi bardyr. Bu gaty ütgeçik tarihi bardyr. Sudatlar ýerine goýmasaňyz ýygyny düşünip bilmeýäňiz. 2002-nji ýylyň 25-nji noýabryna Niyazow Pakuşeni diýip bir zat bolandy. O şolun hekaýaty boýunça şeýle. Niyazow şo demede ılgap Moskwaga gidýär. O bunu Moskwada aeroportda biraz taklaýarlar, gorkuzýarlar, neme diýerler. Soň kabul edýärler. Niyazow şo taýdan Türkmenistanyň gazyny 25 ýyl bakadan şo demede bakalar vardı şu at ýadyma düşenok demede oturmayın. 25 ýyl Türkmen gazyny bermek üçin
Şo taýda gorkutna gol çekýär. Ýani teň aýdýan nemeleň hemme jeti şo neme bilen bagly. Şo taýdan. Şo düşün, şoň üçin ýani Makarowyň öň tatýarmydy? O Makarov derlen. Başka yerine mi? Golüňem çek diýerler. Eýdem gol çekdirdiler. O ne şol ýanky Türkmenistanyň gadyny demetini. Makarov dagam ýene de şu Gazpromyň demeti bilen o taýda ýanky 650 milyony o Türkmene $200 satylyp ýördi. O Türkmen ýanky bürokratlary demeleri bardyr. Ol birini 200 beýlekde 500 bir hat ýokarany 1000 2000 5000 şeydi paylaştırıp hem de şoňa hyzmat edip ýören bol. Şu adam Teheran gorap ýören demeler bardyr, Türkmenler bardyr. Tebe aýry alýar. O pulum ýene de Türkmeniň pullar, şondan ýani Türkmen onu berip bilen okda. Onuň Türkmen kim pul berse, o da göýök bolsa, göýök pul. Ýani dollar bolsa. O dostu diýen watanyny ejetini atasyny tatýan ekenler. Bunu 30 ýyllap tin edip gelýär. O çağasynyň, çugasynyň geleceği barada düşünýän türkmen denen tak gören ýerim ýok. Gatwar menden ýyllaşlar. O çağamyň aladat ne diýen bolsa pokuň ýetdiňiz. Hem ben bile üýüp. O şoňa garşy bolýanyň bolsa geliň men size düşündirip bereýin. Çağaň aladat näde berilýändigini. Ýurdun awat bolman şu taýda awat çağa ýetişirmi? Şoňa düşünmeýän bolsaňyz o çağaň aladat näde berýäňiz? Onu düdödörlüp ädim ädem gok. Şuňa çendik. Garyp gatar ondan mundan yer gyrmak siziň öňüne çykyp bir zatlar etjek bolup ýördi. O tonsuz, namysyz bir topar. O bunu geçerli ten yemeğe başlayıyor. Yani farağı ne meğna isterim. Dayavrı bilen bağlılığını düşündürecek bolýar. Şu taýlara gelýär şoňa hawa bağlı nemeti. Inni seyredin. Bunu açýan Magley üçin nemeti bilen açylýar 2002-nji ýylda. Ýöne Magley üç kim bolýar? Ona aýdyp geçelim. O da neme keni Putin ýeti şu wat, ine onu maýdy. O ýani kemmedan Putin diýendir diýär, onu Putin şuloň emeti. Mafya babasy dik diýen ekende. Ýani şu wat öň Belladin barka ikinji ýerde durýan eken, şu wat birinji nomeraly mafya dik diýär. O deme CIA'nin alyp bilmeýän de mafya Moskwada oturýar. O ilk başlarda şol idaptyrlar eken, nemedip ondan soň aýatdyrlar nemetmesini. Sebebi adresi zady nemede Badiýada, Moskwada oturýardy. Putinin gapdanyna gönümi ýönedip. Indi Ural-Transgaz sapara 2002-nji ýylda açylýar ýöne şertnama baglaşylmadyndan bir gün öň açylýar eken bu. Har gün öňünden bunu Ural-Transgaz açýarlar, ertesi günem şertnama baglaşýarlar. $12.000 açylýar. Bu açylan wagty gaty täsindir. Uly bir Türkmenistanyň tutuş gadyny daşajak bir neme araç bol. Daşajak bir kompaniýa $10.000 açylýar ödem. Şuna açylýar, ertirem şertnama baglaşýar. Nirde açylýar? Wengriýada açýarlar bunu. Bunuň nemelerine indi şo aksanerler atlarından bir aýt. O şolaň atlar bar, gaty täsin adamlar nemeleri hiç ýyly gaz bilen ýa-da bir şon ýaly iş bilen başy çykmaýan, aslında hiç zada bilmeýän. Hatta birisiniň ady Luis Lucas diye bir ayal maşgala şol telefonuň nemesini ödäp bilmeýänligi üçin ulandyrýar şu taýda. Hawa ne men ýa şu nemäň ýönetici diýen ýaly edip gol çekýär. Bir garra bir ayal maşgala. $12.000 da atýarlar şonu. Indi
Yani Bu ustanın näme? kapitali diýip aýtdy. Onu $12.000 açylýan mıdır, däl midir onu bilemok. Bolýan Ha, ustanın kapitali $12.000. hawa. Indi onuň ne adresem bar. Ştaýda nemede? Şol adresini Boýlar. aýt. Şol adresde entek soňky döreje kampaniýalaryň edir şol adresde Hawa. çykýandyr. Ekranda goýarsony ştaýda tapara. Domerlerde adlary bardy. Indi şey diýäde ýanky şo Ural Transgazyň ara birmeginde Russiýanyň nemesiniň zähmeti ulu diýär. Gazpromynyň zähmeti. Indi egerde türkmen gazyny aljak bolsa şoň özü gelip alaýmalla Gazprom almaly. Näme üçin Ural Transgazy döredýän sen ortalykda bir zat. Sen gelýän alýan. Soňam Naftagaza satýan. Ýöne bu beýle bolanok Ural-Transgaz, Gazprom bilen Naftagaz ikisi şol üçüňi şertname baglaşýar. Indi türkmen gazyny Ural-Transgaz alýar, Gazproma satýar, ondan soň Naftagazyň üstünden Ýewropa çykarýarlar bular. Gaty täsin bir ýagdaýlar hemem Yo täsirleri hemem emeden berýär gelýär. bolsa, nemede bar satara. Ha? Türkmen ady ýokdur şu ýerlerde hiç illi. Yok, o yok. Bunun sebebi var. Deme, yani itere var arada aýtdyň ha. Bir ýylda Aha. 650 milyon dolar girdi zalya. O Türkmenistanyň ähli, yani agrar sektorynyň almayan 30 ýyl almazak pribili. O şunu şolar bilýärler. Bu Türkmen bu da atlara düşünýän milletler bular yani şurban, şu töňme, näme diýip aralaryny gurrun edýärler. Men o gurrunlaryň hem bejesini kulak demesi bilen eşitip görün. O ýöne biz näme üçin aýrlyk? Nädär toýluýç biz şu da atlary bilýän adamlar. Biz bakam şular geljek bolup dırdaş görün nemelerdi. Gelip bilen okdular. Biz aýyrmasalar bulan bu da atları ele geçirmesi mümkün näl. Biz o Mıglibet, o yankı Magleviç diýem näme? Semyon Magleviç. O Simyony, o döwürlerde bizim goloýumyza gapymyza gelip bilen okdular. O ýanymyza Bakarypyň nemeleri, o bizim targaçlarymyzy ýerip neme diýdiler. Sneaker satjak, näme etjek diýip. Onu bizi aýran soňlar, ondan yankı bu da atlary o nökerlerim bada. O targaçlar hem de şolun nökeri bolandyr. O şuna çennem şolar ýurdy demedýän şolardyr. Yani toduryan, dargıdyan. O öýler şonun ujundan bir neme görýärler. O 90%, 95% olar görýärdi. O pulun direkti diýenni bilýän adam ýok, şu adam bilýän ýokdur. Biljegem ýokdur, bilmäli het bilýänem ýokdur. O bu ýeke Türkmenistany da däl, ähli Orta Aziýada da däl, dünýä howp salýar. Bu ýanky sen aýdyp oturdy, Gazprom'u öýdi göne näme üçin alanok iki döwlet. Şu taýdan puly çykarmak üçin, yani kara puly çykarmak üçin edilýän. Olmasa bir yerlerde kaýdy geçmeli, o taýdan çykarmak kyn. Berden ortada bir privat firma var, onun girdecisi var, nemesi var. O bu yankı Sovet nemesini paylaştılar. Bu nemeni regionu sıttırman yörünlerim şonun. O şu atlı yankı Türkmenistan'ın ýagdaýy var. Bir adamlaryň yankı insaply bir iş adamsynyň o şunu gazanyp bilýän diýende de etjek zatlar däl bu zatlar. O bir milletin 3 nesilini cahil goýjak hereket edilermi watanyň üçin? Bar saňa milyard berdiler de. Dünýä senki diýdiler. Senin içinde demek cemiyetin içinde çağan geçip böyle.
Bu çağlar ne suat katastrofa. Yani Maşgalı institutu büyüğünün nargadi bizim milli yani değer desturlarımız çürüdüldü. O yani seyil varlan ortasında gıyları yani keyfine yani kino yalak görkölp böyle. Bu narmısın direkt dedim. Yok. O şunu görkodiyen dip seni kovalat böyle. O baş yemekleri başatalar o yok edecekler. Uğurlayacaklar, yemekçekler ne kemineni net böyle. O Şu hatlar aytyan diýär. Şunu gürletmeyecek olup korku sindirýärler. O korkuň aňyrtynyň sebäbi bolmaly. Ol bir kanak samsyk babarap bilen goýup durlar perde üçin. Hemme kişi şu günäkär dip o adamyň üstüne başga ýere böljek bolýarlar. Ol ikisä ýanky aýdym aýdyp demet börün. Bu da atlara düşünecek kapasitedeki adamın değil. Bolmasa sen görýäňden sen tek ýokary bilimem ýok da. Sen görüp bilýän bolsaň bunu bir topar o atly aragly o döşüni kakıp yar edip ýörün bu kahramanlar var. Olur nähile görünür. Näçe tanak ýa iqtisady ministr geçdi. Şolun atlaryny tanan. Näçe tanak iqtisady neme oýunçy zampret badyr. Şolun atlaryny demedim. Şolun hemmeje sudatları bilmeli, görmeli adamlar. O näçe tanak tamojny näme diýip o öz watandaşyny horlap ýörün nemeler bardyr. O bir de go oku berýär diýip ýa Türkmen nemelerini utarın, o bilimli dip göğsüne kalkıp görün Türkmenler vardır. O sudatlar görmeyen ortamda siz bilimini götürüp tokun. O taydan çörü ip gördünüz. Gözünüze taşına kaçıp şu taydan petleğiniz neme soğuruyanız. O bularda neme yamanlık gördük diyeniz. O bundan başka neme yamanlık görkeceksiniz. Utançlı nemeler. Katı binamı soruptur bu millet. O bu atların biri aitmalı. Hawa, papara. Terbet ýagdaý. Indi şu Ukraina bilen Russiýanyň arasynda geçýän uruşlar wany şu adam dowam edip dörendiriýäni şu döwürlere metýär. Indi Ural-Transgaz açylan wagty Ukrainanyň nafta gady kendime etmendir. Şatlanmandyr diýip aýdaýynda indi halamandyr. Sebäbi indi şu itera ýapylan wagty nafta gady alajygan bolsa bir edip de umytdyr ekende her ýere aýrly men özüm neme derini alarm diýen ýaly neme bolup bir ýöne o da uzağa çekmendir. Ural-Transgaz açýada bu Magleýevçem edil şol nemesinde iň uly mafia ekende ýani şo döwür şo Russiýada bir zatlar Russiýa bilen Ukrainanyň içerisinde näme etjek bolsaň şondan Magleýewçden ruhsat alman mümkin däl ekeni etmeklik. Eline kendine doğruluğunu. Indi Ural-Transgaz açylandan soňra diýe neme etjek bolýar ekenlerde bular Magleýewç indi neme ýanky Putiniň bir nemes maksady bar. Şu gaz geçirjini kim elinde saklasa eýesem şol ýurt bolýar diýdi. Onu şu soň için şu Ukrainanyň içki nemesi bilen siýasaty bilen nafta gazyň içindäki siýasatlar bilen hem neme edip başlatdyrdy. İçine girip başlatdyrlar bular. Doğruluğunu. Ine şo döwürlerden bäri urşuň alınıp barlaýandygyny nemeleri
şo taýlardan gelip çykýan bolmaly. Mafiýalaryň nemesi bilen. Evet. Yani Rusya bir mafiya ýurdu diýip ýazylýar-da. Yani men muny Kriminal. önden neme edip aýdamak, şu nemelerde ýazylyp duran ýerler bar. Açyk çeşmelerde. Neme 2006-njy ýyllar ben ýurdum daşna, ýani Şwediýanyň daşyna çykyp başladym da. 2006-njy ýylda men Ukrainadadım. 6-7 ay dowamly soňam gelip gitmeli bir kil boldum şu taýlarda. Adessa şoň töwereklerinde. Onun şu ortalyň ele geçiren biznes segmentleri diýen şolar bilen içkin tanışdym. Köp nemeleri eline geçiripdirler. O Kiýewe çenli bar ya. Neme bir kiçik bölejigi Adessa neme şu elektrik dargatma, gaz dargatma nemeler onun bäşilli apeller gurup boty. Şoňa meňdeş nemeler ödem ortalyň şo bizneslerini Ukrainaň Berkut gorýa. Berkut diýmek ýani amoni Ukraina amoni ýani ortalyň şo biznesini gorýa. Men şo goragyň aşagyna bir 6 ay ýaşadym. Men ýani arkadaşym şolaň nemeti general direktori şonu gorýarlar, onuň menem gorýarlar da. 6 ay şo goragyň aşagyna o gaty geň nemeleri bar. O atlar bu ortaň ýani beýdip samsyk geçjegine hiç düşünemdokdy. Onu geň alýardyk. Indi sapara nemani şu Ural Transkady soňa waka araşdyryp başlaýarlar-da. Kim tarapyndan salyndy diýip sebäbi bir üýtdöşük bir ýagdaýda açylýar bu. Soň bu ady geçýän adamlara bakyp görýärler. Bular hiç ýyly bir gaz bilen baglanyşykly neme adamlar däl. Yeter yetmez adamlar, garyp basar. Soň indi şo Ural Transkadyň adwokady bar. Ýani şonu resmileşdiren adwokady Zew Gardon diýerler. Şol döwür Israýlyň ýurtdaşlygyny alýar bu. Ýöne hakyky adam Zew Gardon däl eken onuň. Hakyky ady häzir neme demek? Aýdyp geçen ýa-da nemesini suratyny goýan şu taýda onuň adres bilen bilelikde. Şol aýdyp berýän eken indi Orawa neme edip başlaýarlar da bular. Nerden açyly, näde düýü tutuldy diýe. Zew Gardonyň aýdyşy boýunça Dmitri Firtaş. Firtaş adyny bir Ukrain biznesmeninden neme haýyş edenmişin. Ýanky Magleyo haýyş edenmişin. Şu kampaniýany açaly diýip, açmaly diýip. Ýani haýyş etmänleri umumyň isläpdir. Ýanky neme tawşyran bolmaly. Dmitri Firtaşa tawşyrýar. Soňy şeýler bilen diýene Türkmenistandan äkeliljek gazyň nemesini adyna da Bratstva goýýarlar. Bratstwada ýanky nemäniň ady şu mafiýanyň ady ekeni. Indi seredin bizdäki neme gaz geçirjiň ady näme Türkmenistandaky? Druzga. Allah. Meňdeşlik gelenok bu ikisiniň arasynda. Şo taýlardan çykyp gaýdýardy. Indi kampaniýanyň diýe sırlary açylmana başlaýardy. Soňa baka mafiýa araçylygy bilen diýe Naftagaz we Gazprom ýanky birini neme ýalanlap başlaýarlar. Indi ay ýok diýe biz açmadyk Naftagaz aýtdy. Men açmadım bu kampaniýany nemeden Gazpromdan soran. Gazprom aýtdy ýok diýe, men diýe Ukraina tarapyndan soran diýe.
diýäde ýanky indi ýydarlan başlananlyk üçin ýanky bir ýangy döredirilen bir kampaniýa nädip bir türkmen gadyny neme edip satyp bilýär diýilen ýazyda çykýar. Soň bu dawa şol neme edip başlanandan soň 2006-njy ýyla çenli nemesi ýöreýär ýöne asly nemesi 2004-nji ýylda ýatyrylýar bu Ural Transgaz. Yatırılýanyň sebäbi Açılmasy halkara nemeleri gyzyklanyp başlaýar da. Hawa. 2004-nji ýylda ýatyrylýar ýöne 2006-njy ýyla çenli dowam edýär diýär-de kagazy ýüzünde. Bu ýatyrylandan soňra ýene-de bir kampaniýa çykarýarlar. Ýöne çykarylan kampaniýalaryň hemmejesi bank hasaplary ştaýda yerleşdirip goýýar, hemmesiniň adresleri, bank hasaplary, adlary bilen bile hemmesiniň yerlerine çenli şo bir ýerde gözükýär. Şu bir kwartira. Şo kwartira, şo bank hasap hemme geçýän ýerler. Ýöne diňe ady başga bolýar, hatda içindäki käbir işleýän nemeleňer adamlar ham galýar içerisinde. İşläp başlaýar. Bu açylan neme gaz Rus Ukra Energo diýip bir kampaniýa açýarlar ýene täzeden. Rus Ukra Energo. Onu şu atlyň aýdanda neme ne Türkmen tarapyna da signallar ne Rus Ukra neme bilen o kimi işleşdi, kim bol çekişdi. O döwlet adamlary bolmaly. Bärkisi zampretdir. O gol çekýän onuň ýanky Türkmen gadyň nemeleri ýol başçylary bolmaly. Onuň indi şo döwrüň KGB'laryň başlyklaryny Türkmenistanyň agzak geçmeliler sebäbi kontrol etmeli adamlar şol olur taparagany kontrol edýärler. Olu gazy kontrol eden oklar. 30 ýyllap bir ýalakyny kontrol etdiler de. O adam o ödem biz bilen işleyen yani KGB, prokuraturan, milisiyan emmejet nemeden de 250'den 300'den geçip gidiyor. O biz bizi yani tezini çıkartmacak olup tutturacak olup işlep veren adamdan tani şonça. O kaptanına da ne yankı Rus Transgaz şonu megdeş nemeler Türkmenistan soğurup dur. Onu gören oklarım. Onu şu at sen aydiyan olun diyen olun yani vardır içinde olun yani. Bu görmeli adamlarım şolar olmalı. Şu at nemi maglumatlar ber otursa biz feragatı. Ulu maglumatlar var. Bu Türkmen tarafı bizimki diňe nemeni bilýärde. Türkmenistan gaz boýunça dünýäde 4-nji ýerde weliniş etmäni bilýär. Soň o gazy kim satýar, kim akýar, nirä getirýär. O sen eýesi mi onuň o zatlar bilen demesi ýok, ýani aýtdyrylýan ekenne diňe. Ýazga seretýän bolyn beýle däl. Ýanky kampaniýalar bar, araç kampaniýalar bar, sen gazyň alyp gidýärler, sen gazyňdan bir kampaniýanyň öz nemesi peýdasy $650 milyon peýda görüp oturýar. Şu birinji başlanan döwrüne $650 milyon. Soň gazyň bagasy uçta ýokary. Soň milliardlara demetdi. Ol Türkmenim şu pakty ip börşi. Bakyryň ütgen zady ýok. Tualedim ütgemendirdi. Sapara ştaýda jemläýeli bir sagada boldy, soň ýene-de beýdin neme dowam etdirip berers. Bunyň maglumatlaryny ýöne bu aýdyp geçmeli zat ýöňem bir tapar agdadyk gaz şo bir Türkmeniň gazy. Turbo, şo bir turbo. Barýan ýerem o göz başynda alýan ýerem, barýan ýerem şo bir ýer. Ýöne arada yani şu pulunu abarottan çıkarmak için
Yani türlü şirketler on atları ütkiye adresi demesi eyeleri şu bir adamlar. O bir koşulya, biri ölüye, biri gidiye neme diye oluyor. Şu bir neme mafya nemen eline. Onun Türkmenistan'ım şular idare ediyorlar. Türlü yollar. Türkmenistan'ın bir mafyozun yol bilen yürüyen devlet değerlerini şu neme ödü suud ediyor da. O bağlığında bırakıyorlar. O sizin geleceğinizde mi yok ediyorlar. O şunu siz yine de 30 yıllarını düşünüp bilmedi yani okuğunuzu, biliminizi, hem medadınızı yok edip öldürüyorum. Satın alanlarınızı katı ucuyla satın alıyorlar. Bana bir yankı nevtiyenlik durum var ya da sizin halkınız ne ehlek diye. O 100 dolara diye sizin muallimleriniz öğülerini ödürletmiyor diye. 200 dolara diye yok oradaki oturan ya vazifeli bürokratınız satılıp öğünü ödür ediyor diye. O demedem de oğum diye. 200 dolar versen şu daha etip vereyim diye. Ödüm hem benim kanun taşını yaptım. O 300 dolara doktorun satılıyor diye. O ne eylek o bana 2003. 4. yıllarda burum veriyordu. O ödüm adı belli yani CIA'nin rezidenti diye molya bu. Ulu veripeli bu nemet. O sizin milletin neyle bunlar Irak'tan yöretmeler çok atlar değil yattı. Yani gelen yerinden şu ne Suat o kaçana Suat o her kim kaçıp bildi neme daşında da o tedi hiçbir hukuk koran yok. Ne Türkiye'de bolup yöründe atlar koruyan da. Tedi hiçbir hukuk koruyan derler. O işveren o istese aylığını verir vermede götün dep görür o. Ağlar o kemtider demeder o. Bir urpiyencenne de o yani doktora vararsın ya da polise vararsın arz edersin oğlun bu sağ diyor yok o sen vurmandır. Hiç yerde deme derler. Hakkını, hukukunu arar yalağım derler. Ondan bir yarın yitirmedenlerine de yok adamı net gönderliyorlar. Polise ardı diyen de. O hiçbir yerde kışta değil. O bu yağda bir yaşap olmadı. Onun sizin geleceğiniz vardır, çağalığınız vardır, çuğulunuz vardır. Olur ne eylek yaşamalı. Siz ne eylek yaşamalı. Karlılık ama pente olmalı. O karlılığınız şu anda işlep bırdatlar kazanıp biliyeniz. Mümkünçülük yeten. Yaşın bir çene varın. O da kalır. Onu ne edecek? O maşkalanığım yok. Özünüzüm yok. Bunu düzeltmesen bolmayanlığını niti düşünüp başlamalı. Başka çıkargatı yoktu. O günümüzde geçmeyenem şeyledi. Yani bu halka hiç yaşlı etmeliler, hiç lat bilen yok. O kadırına nimetine bilen yok diye şikayetim. Bile o da doğrudur. Bilen yok. Bu halka elimi uzadarıyalak değil. Uzattın kolun ulan dişler otuyor da. O da yüzüne de tüykülüyor. O da var. O basarsa yankı demeti etse yok edecek. Soyağdaya geldi de edil. Soyağdayda da şu. Yani onu da şulon insonu yankı çağırıp açuğusu var şolordan. Yani teyze Türkmen yazamalı. Oğuz yazamalı. Bırdat etmeli. O sizin o kanak bağır öplüğünüz bu da atlara düşünün o. Onanın o ilçkanalarda oturanlar. O siz ne hile oldu daşınla internette seyredip gördüğünüz yüzünüz açılanlar. Şu da atları düşünmeyen olsanız ya düşünüver diyen olsanız günahınız verdim koymadım kudene mervet. O sizin hem çağılan gidecek yeri yoktur. Siz o tayda yani 5 gün nimetine seyretmeyin bu çağılan erteden mi ara onu? Oğlum yurdu vatanı emeti olmalı. Koruyan kanunları olmalı. İş etmem bilen oklar. İş etecek olsan arkanda kanun olmalı. Kanunsuz olan da hiç kim bilen kan kurir demedip bilen o.
O hem yerde dilin gıйtgy. Para peşkeş bilen o nirak sende gidecek. Nemet ýalardy näme paraş Türkmenistanyň içinden surat gelýärdi. Habar nemelere. Soň şol adamlary ýygarlaýan ekenlerde. Indi geçen nemelerde bolupdyr bu. Bir Lewap velayatynyň Banisatynyň nemesi geldi bize. Köne içi tozap ýatan bir Banisa. Onsoň şo taý suraty bize gelenden soňra 2 sagatyň içerisinde 2-3 sagatyň içerisinde şo töwerekde kim adam bark gaýdan bolsa hemmesini ýygnap bir polisiýa. O da nemede? Akşam saat näçede? İkilerde rahatlarda gelip alıp gidipdirler. Onsoň sonra ýazsa biz nähili şo banny sizi nädip şo taýda geçenliňiz nädip bilýärler. O taý kamera bar, bannysada ýok, kamera ýok diýär. Onu nädip tapýarlar taýda? Asyl şu telefonyň içerisindäki sim kart bar. Şol sim kartdaky adamlar şo territoriýany zat edýän ekenler, barlaýarlar. Osom haýsy sim kartly adam şo sutkanyň içerisinde aýlanyp gaýdan bolsa şol 25 sanalyk 30 sanalyk adamyny şey edip çöpläpdirler. Şo sim kartda görkezilýän indi gen bir zatlar tapar. Biz şu taýda Boğulmadı yırtıp internetin hem içine girip araştırıp kaynaklardan Türkmen gazynyň kim alýar, nirä gidýär, halk näme üçin garypdygy hakynda alady edip işläýär tapýatsa. Indi bularam iş etjek bolsalar işläp bilýän ekenler, kamera ýok gerde. Şo taýyk bark gaýdan adamyny kamerasyz ýagdaýda tapyp bilmäne nemeleri bar. Aklım çatdy ya diýmek. Şu sim kart ýöne şol işi näme üçin halk üçin edip bilen oklar. Sen bu kamera çeken adamy näme üçin kogulaýan erwet zatny çekdi ol. Harby nämäni mi çekdi? Ýani sen skladyny çekip mi uğratdy, kartasyny mı uğratdy seni? Näme? Halkyň kullanýan ýerini uğradýar. Ben bu sebäplerini aýdyp otursa, ýani bular aýda ýa ýylla milyardlap girdejal botyr. Sen 100 ýyllyna onu aljak gel, ähli ýurt bolup. Şonu goramak üçin halkyny elmidama gorkasyny taklamalylar. Gorkuny gow edip tiňdirmeliler. O jahil etmeliler. Onun jahilin bahasy ardan bolýandyr. Şuloň ýanky участковый milisiýasy bu zatlary bilýän nädir? Onuň ýöne ýok, ordak başlyklary bardyr. O şolar ýanky gazan etmäge şolara mümkinçilik berýändirler. Ya da para peşkeş berýändirler. Buloň hemmejesi ýanky döwlet aparaty şu wagt ýanky Türkmeniň behwidini nälerlin şo Magleviçiň behwidini gorýarlar. Şey diýýärler. Mafiýanyň emesi. O ödem işlenlerine de mahvet etdi işleyenler. Türmede şulon bir demektir. Şu türmeni, şu Türkmen hükümeti traktör bilen türmede yani ömrü boyunca nälet singer şulara. Bular ýalak türmede adam taklanayan näler? O yine de bir zapara edýän halk şu türmeden diýinmek üçin siz ayağa kalmalısınız. Şu türmeler traktör, buldozer bilen türlüyençe onun içinde cinayetçi diýilenin daşyna akyp bören cinayetçilerdir, hopullarlar. Ondan hiç korkman. Adam öldürüp börenim bolsa hopullarlar. Bulan öldürýän adamlar müňläpdir. Olonky bir iki bolar. O da gitme tutular nemede. Şoň üçin türmeler boşamalylar. Üstünden buldozer türmeliler. O türme gerektir, gerek bolsa täze adam ýalak o türme, onun bizdigini, onun kontrolü jemgyýetde bolmalydyr. Jemgyýete açyk däl, ýeke gara nokta bolmalydyr Türkmeniň anyň içinde. Sebäbi jemgyýet diýmek halk diýmekdir. Halk hem ýurdun eýesi diýmekdir. O eýesi onu kontrol etmän, o taýda edeni edip bermek bolmaz. O bir, o ikinji näme? Döwletiň pulu bolýan nädir? Pulun hemmesi salgyt tölen halkynkydyr. O kim men döwlet
devletin hasabına bir zat kuryan diyen olsa, şonu halktan soğuraman ediyen olsa 100% oğurluktur. Şuat şehir urup göründür o samsıp. Şol şehirin kurulma nemmesi halkın pulludur. Halkın salgıt töleyen halkın pulludur. O halk tölemeyen orada işlep iş nemeleri hemmece salgıtın üstüyle geliyendir. Devletin başka pulu olup bilenlerdir. O devletin pulu mu olup bilenlerdir. O da yani amanattır, halkınkıdır. Onun sen ruhsatsız o edin edip görüp olur mu? O ne devletin yokluğunun şu zatlar suutnamasıdır. O çünkü devleti teriden vurmalı deyip aydılyanına büyük sebepleri şu zatlardır. Sizin geleceğiniz yok olup gidiyendir. Şu at sizin dine teritoriyanızın bir nemesi prison'ını ikrar edilen bir demeniz vardır. Devlet statusunuz vardır. Adı var değil mi? Adı var diye şu an. Onun içinde de sizi yok ederler. Küyür ederler. Ödediniz yok olup. Yani şu at eliniz ödüğünde elinde tutup bilen yok. Sonra aklını da meten yok. O kaçıp çıksan o namartça olayın, tağca olayın değil ya da olayın namart olup sağam olup olun. O da ilinizden yettiyendir. Bugün olmasa ikinci gün yettiyendir. O da ondan yettiyendir. Son onun ağlan ingren olurlar. Vay diyerler. O çağlanı soruları düşünün. Siz kaçarsanız o çağı ne etmeli? O deriğinizi ütkötüp olayan neler? Avrupa kaçanda da ben ne şunun içinde doğru adam devleden adam. Deriğimi ütkötüp bileme onları net düşündürecek. O men sizi kovuyan diyen milenem olur. Deriğine deri diyekati. O şolar yalak yağday vardır. Adamlar sizden bir adam olayın ha. O şu atlara biraz yerlatın. Onu yani yeni şey yani merdana o ettirecek olup özünüzden burada durup tomoşası olup o tomoşası olanım görünüp durandır. Bunun yışırıp olayanlardır. Bu da utanç attır. Yani ben 30 yıldan sonra Harnadar'ın adınaydı oturuyorum. Ben sağlıktaki biliyorsun demem. O eden dağıtlarının ayda oturuyorum. Sizin beden dağıtın bir aydır. Gidecek yerinden bir şöyle Türkmen bırak teretsen o demesini kendi keçeğine kendi görünüyor ya bu dağıtlar. O hataplap çıkarıp oluyor. O kavirini yönü yüzünü görüyordu. Nihirden eleyen bilip oluyor. Şeydik bu torolu nemle hava safara çemlali yine sadece sevdiğim devam eder. Doğru söylüyorum. Bu nemesi uzundur. Bu gururunu yetmelidir. O sizden düşünmelisiniz. Böyle sağ olun. Sağlıklı doğru söylüyorum.